Hemede salam dostlar, goýma deleňiz janyňyz taýmy tamam okaýşap bersiňizmi? Dostlar, köpden wer video çekemok, hiççilek adada görnemok, köpden wer näme üçin görnemok? Çünki özüňizden bilşiňiz ýalak toý etdim, zat etdim we şota ondan sonra toýuň başga gaýlyklary ol bolly picture ýa-da video çekip bilmedim. Onda näme? Buňky temamyz näme? Her kimin köp garaşan zatlarynyň biri hem näme? Karta pobita, ýagny şu zat. Näde bolmaly? Ýagny türk diline aýdany kimlik, ýagny oturum näde bolmaly? Polşa döwletinde her kimin isleýän zady şunu eline alanyňdan soňra Ýewropanyň islenlik döwletine gidäý. Saňa hemme gapylar açyk. Hiç kim saňa dur diýenok. Ýa-da bolmasa mysal beren, köpüňiz Türkiýeden sen nire aýtjak? Fransa aýtjakmy, Germaniýa aýtjakmy, İsveç etmi? Tapad ýok. Niderlandyň gitjeksiňiz, Gollandiýam gitjeksiňiz. Tapad ýok. Nire gidesiňiz gidin, gapa barýaňyz, şunu görkezýäňiz, problemede hiççilek ýagdaýda we eliňizde şunuňyz bolandan soňra gowy taraplarynyň biri näme? Köp adam Amerika gitmän arzu etýär. Yani elinde şu bolsa Amerika gitmek hem aňsat. Ýöne indi ýeki jawar kyn zat ba. Hemme zat aňsat diýip oturdyň da pähliwan kyn ýer näme diýip sorajaksyňyz. Dostlar, kyn ýeri şunu almakda. Näde bolmaly muny? Şumat sagat ýerden ýer bize menem ne öýümiň ýany şunýalak ýörelýän bir parkçagy bar. Şotak çykaýyn ýüräýin, ýüzüm gözüm çyşrak, şoň üçin käm bir aýyp görmäň. Onda näme? Näde bolmaly, näme etmeli temamyza başlaýarmy? Bilelikde bäriňem oturuşlar şunýalakrak aýbarda. Dostlar, inni öňem aýdyşymylaky size ýene-de aýtdym. Bärde men özümem konsulting işini edip berem. Biziň öz firmamyzyň ady Dapa Consulting. Egerde sizin soraglaryňyz nämeleňiz bar bolsa ýa-da biziň bilen işleşmek isleýän bolsaňyz, onu Dapa Consulting'e ýazyp bilersiňiz. Onu başlaýas. Dostlar, men özüm şunu aldym. Şu men kartym. Inni bunu almak üçin men ilk başta öz başymdan geçiren situasiýalar gurrun bereýin. Ünsülen dinläň. Men birazrak temany uzatýan ýöne men her bir aýtjak sözüm siziň üçin peýdal bolup biler dip umyd edýän. Dostlar, ilk bilen öz durmuşumdan başlaýyn. Men ilk başta bärik gelemde okuwdyk geldim. Yani okuw priglešenýe bilen geldim, okuw wizasy bilen geldim. Ondan soňra men bärde özüm okuwa gittim. Men korona döwründe geldim. Şo wagt okuwlar zatlar ýapykdy. Şoň üçin men okuwma gitmedim, okuwmy men taşladym. Inni men bärik gelemde okuwmyň tölegini töledim. Okuwmyň tölegi men 6 aýlygyň nämesini töläpdim şol wagtlar. 1550 euro töläpdim men şol wagtlar. Ondan soňra inni 6 aýlyk wiza basdylar maňa. 6 aýdan soňra men munymy wagty doly berdi. Men şonu täzelemeldim. Ondan soňra bärde ýüriti şunu edýän Türkiýede kim oňarýan şirketleriň bar bolşýalaky, bärde de şunýalak şirketler bar. O şirketler näme etýär? Oňaryp berýärler. Nägillek ýa-da oňaryp berýär. Men korona döwrüne gelenim üçin o wagtlar iştat ýokdy. Men şo wagt hiççilek ýagdaýda nalog tölemedim. Men nalog tölemän aldım. Näme üçin nalog tölemän aldım? Sebäbi şumat korona döwründe şumat iş ýok. Ýöne şu wagtdan biz hani kartyna tawşyryp goýmakçy. Egerde iş başlaýan ýagdaýynda, korona gutaraýan ýagdaýynda hop start da duran men adam reski işe başladyp şey menkin tawşyryp berne. Ýagny menki men üçin bir nälik boldy diýip aýdylany. Gaty deme şans da nesibe boldy men üçin bu zat. Men şey dip almam. Bunu alma üçin garaşyp beren, bir ýyllap garaşyp beren adamlar bar. Bir ýyllap garaşyp beren adamlar bar. Ondan soňra inni men şol wagt bärde adwokat we adwokata aýtdym, adwokata bardym diýdim men şunýalak iş wizasyna geçmek isleýän idim. Statusymy itgetmek isleýänim. Olaram okey diýdiler. Şey diýen soň men işe geçdim. Şol wagt men mundan 1,5 ýyl mundan ozal $900 ýalak pul berdim men. $900 beripdim. Şu işlerim edip beren üçin. Sonra mun tawşyrdyk. Ay köp adam aýtdy maňa çykma senki pähliwan diýdiler. Sebäp diýseňiz adyňa nalog tölemeli diýdiler. Ýöne menki nesibel tarapym näme? Men okuw wizasy bilen gelenim üçin men geçmişde nalog görkezmek gerek geldi maňa. Şoň üçin men nalog görkezmesinden men işçä geçdim men. Inni bunu alanymdan soňra men näme etdim? Mun tawşyrdyk, ýani mun minimalny köp adamlar garaşýarlar, ýanka içmaly 5 aý, 6 aý, 7, 8, 9 aýla, 1 ýyllap çen garaşýanlar bar. Ondan sonra ýöne men maksimum 4 aý garaşdym. Tawşyramdan aryk 4 aý garaşdym. 4 aýyň içinde de men elime alyp bildim. Ýagny men şumat alamda şunu 1 ýyllyk aldym. Inni bunu eline alandan soňra näme etmeli?
Men edil dalnymament bir firmada işleyen, ýöne o firma kan men gidemok, esasan nalogum tölek gezýän men şol firma. Bärde siz naloguňyzy tölemeseňiz, hiççilek ýagdaýda size şu karty eliňize bermeýärler. Inni ondan sonra men elime kartymı aldım. Elime kartymı alanymdan sonra yani 2022-nji ýyla geçenden sonra her aýlyk 1650 zlot. Yani şu madem dolar 4.30-4.40'dan yani olam näçe barabar öyle 380 dolara barabar bolýar. Inni men özüm bärde taks edip börn. Ýöne men özüm plan firmada işleýär dip görünýänmen. Näme üçin şo taýda men görünýän işlerini? Çünkü egerde şu elimde şu dokumentli gezecek bolsam men şuňda legal bolan ýagdaýda gezecek bolsam onda men bir firmada işleýän bolup kökmani sortda görnäýmeli we şu kartymam şonuň üstünden alaýmaly. Men taks edip bör, taks etseň, dastak etseň, saňa hiç kim hiç çilek ýagdaýda eliňizde alyp bolanok şu zady. Siz taksida legal işleýäňiz, taksiňe öz proseduralary bar. Oňam sen nalogyny tölemeli. Ýöne taksiň nalogyny töläniňiz bilen siz eliňizde bu karty alyp bileňiz. On kup bir başka, on temasy bir başka, kart almanyň temasy bir başka. Şonuň üçin ol ikisini garşdyrma. Men özüm dapa consulting işlerimiz var. Yani öz işlem bilen başga bolan üçin käwat men 6 wazar 5-nji 6-njy ünler taksat çykýan sebäp diýsem şo ünlerde näme de bolsa taksy birazrak gowolýar. Başga ünlere garanyňda. Başga ünlerim ba. Inni men aldım. Alanymdan sonra men her ay men aslında şu wagt bir firmada işläp görnüyor aýdýan size görnýän näme şo taýk gitsem men hiç men aýlygam berýärler maňa men hiççilek ýagdaýda her ay 1650 zlot tölemegem gerek ýok. Ýöne men hiç bir ýerde işlemediğim üçin yani ýene bir ýerde gaýtalarlar. Men öz işlerimi edip ýörenim üçin men wagtym ýok ol işte işlemäne. Şoň üçin men 50 nalog tölýänmen, 50 akdip tölýän. Egerde siz bir firmadan iş tapaýan ýagdaýyňyzda, onu siz gidip şo taýda işleteňiz, onu hiççilek ýagdaýda siz özüňiz jügüňizden çykaryp 1650 zlot tölemeňize gerek ýok. 1650 zlotyňam 370-380 dollar men näme şoň ýalakrak bolýar. Yani 400 dollara barabar şu dollar galan üçin men şo bakan çykaryp aýtdym size. Öňler 4 dollar, onu da 400 dollar ýalak bolýardy. Inni egerde gidip siz işläýän ýagdaýyňyzda diýişmälek hiççilek ýagdaýda siz 1650 zlot kart üçin tölemeňize gerek ýok. Onu kim töleýär? Siziň işläýän ýeriňiz töleýär, edaraňyz töleýär siziň. Bärde hiççilek ýagdaýda töletdirmeden, siziň adyňyza nalog töletdirmeden gaçak bir ýagdaýda işletýän ýer ýok. Egerde işletýän ýerler bar hem bolsa, onu o işletýän ýerler kän bir özüne göwün etýän firma däller. Ya da olmaz üstüne kan bir kontrol gelip durýan näler, birazjygam bolsa pully nalogdan zatdan gaçyp kan şoňa kan bir gowy däller. Men şeýle garaýan şahsen men özüm. Çünkü men özüm gelenme paşda 2 ýyl bolup gelýär. Men 2 ýyldan bäri şuňalyk consulting işler edýän. O firma adam yerleşdiren, bu firma adam yerleşdiren. Hemme zady men edýän. Şoň üçin men baran firmamda men näme gepleşen, meniň adamym diýen birji gün hem bolsa nalogyny tölemeseň men bu adamy senden alyp çykararyna baş gerek akidernän. Şoň üçin men getirýän işgärler, barýarlar özleri ýürüý töläp kontrakda gol çekişýärler we şol adamyň gönü işe erti aýyň 5-ine başladymy? Aýyň 5-ine şolaň nalog tölenip başlaýar. Bu nalog tölenmek gaty siziň üçin peýdaly, gaty uly peýdaly siziň üçin. Inni bunu şunu diýeksiňiz, pelwan, sen näde bilel biz on? Sen men adyma nalog tölenýänni näme dilýän? Onu şuňalak ýagdaýda bilip bilersiňiz. Türkiýeden bilşiňiz ýaly ki e-dewlet we Türkiýede, dogrymy? Bärde de edil şoňalak e-dewlet ýaly ki GoPL dip bir sanak özleriniň saýtlary bar. Şo saýtyň içine gireňizde siziň hemme maglumatlaryňyz görünýär. Siz haýsy firmada işleýäňiz, siziň adyňda haçan näçetin aýyň, näçetin nalog tölenipdir. Yani siziň hemme adyňyz görünýär. Şoň üçin men nesip bolsa onu aşakda belläk geçer, ondan sonra özüňiz siziň girigeden görersiňiz. Inni şol şoňaly ki siziň adyňyza nalog tölenmeden yani ýerde siz işlemeň. Yani gelen firmaňyzda iň adyna minimal bir 3 aýlyk bolsa bir nalog görkezin. Hükman 3 aýlyk däl. Näme üçin 3 ay işlemelýärler? Çünkü egerde siz kartyňyzda aljak bolsaňyz eliňizde minimal төлejek nalogyňyz 3 aýlyk nalog bolmaly. Şoň üçin firmalar diýär size gelip şo taýda işlemine. O taýda işleteňiz siziň özüňize peýda.
Häzirini köpüsü diye berdinle näme? Polşada da adam köpölüp urady. Her ýerde planyň jyzy, planyň dogany, planyň goňuşdy, planyň ýene nämesi bar. Dogrymy? Inni men häzir mysal beren, öz getiren klientlemden mysal beren. Men bir ýerge işe gitýän, barýa ay ýok diýä, muň diýä aýlygy pet diýä, o diýä, bir diýä ýanky işden çykýa gitýä. Aňardan plan tanşywa, oň ýanyna barýa olam aýtdy. Näme? Gel dost meselede bilde iş bady gaýtjam. Biz ýerleşde ýöne inni teret düşünmeli ýeriňiz aýdylmaz size. Siz egerde birleşen üçin näçe wagt garaşdyňyz? 2 ay garaşdyňyzmy? 3 ay garaşdyňyzmy? Näçe wagt garaşdyňyz? Ýagny siziň düşünjeňiz dille egerde şu taýda siziň birleşenýäňiz täze bir işe geçşek bolsaňyz, täze bir işe geçşek bolsaňyz hökmani suratda siziň birleşenýäňiz bolmaly. Şol täze işden siziň birleşenýäňiz bolmaly. Siziň adyňyzda birleşenýä bolmady näder siz berden çykýaňyz, başga işe başlaýaňyz, ýöne siziň şo taýda adyňyzda nalog tölenenok, kim aýdýan bolsa yalan aýdýa. Siziň adyňyzda ýenedem täzeden birleşenýä çykarmaly. Ondan sonra siziň adyňyzda nalog tölenip başlaýar. Başka ýagdaýda kim diýen bolsa yalan aýdýar şonu. Şo zatdyr inanmaň. Siz başga işe geçen ýagdaýynda siziň adyňyzda nalog tölenenok. Näçe wagtda 2 aýlapmy? 2 aýdam çykýar birleşenýä. Nalog tölenenok. Inni siziň adyňyzda 2 aýlap nalog tölenmese näme bolýar siz iň soňunda şu wizaňyzyň wagty 1 ýyllyk diýil, dogrymy? 1 ýyllyk wiza alýňyz siz. Inni 1 ýylyň dowamyny siz arkaýyn gezip bersiňiz. 1 ýyl boýunça kelläňiz arkaýyn siziň. Ýöne iň soňunda siz ýagny göçüdares diýilýär. Berde urjant diýerler. Siz şo taýy giden wagtyňyzda dokumentlerini tawşyran wagtyňyzda diýär ki, "Dostya sen geleniňe näçe wagt boldy? 1 ýyllyk wiza beripdirler. Sen 1 ýylyň dowamyny diýär. Biziň Polşa hökümetimizde näme peýdaň diýdi" diýip sorýar. Sen şo taýda şoňa degen peýdaň gorkozmam. Peýdaň näme bolmaly? Seniň adyňa nalog tölenen bolmaly. Sen berde Türkiýeden bilşiňiz ýalaky, ýani Türkmenistan pasport nomer, TC nomer diýilşi ýalaky, berde de ýörite TC nomerler bolýar. Şol TC nomer Türkiýede TC nomer bolşalaky bagyşlan PSL nomer bolýar. Berk gelende hökmani suratda PSL nomer almaly. Onu tamam gelen firmaňyzyň özi size öwretýän nähilek almasy. Menem muň üçin bir aýratyn video çek geçer. Inni siziň PSL nomeriňiz bolýar. Ýagny ine şu taýda da berde PSL nomer ýazanok, ýöne başga nomer ýazýar. Inni şonu siz nirä gitseňiz, gidin şo taýdan barsaňyz, PSL nomeriňiz ýazanna siziň näme eden etmişleňiz, hemme zatlaryňyz çykýar. Nirden nämeden otaňdan çykýar şol. Inni siziň şonuňyz ýazyk girenni şo taýdaky edarada oturan ofisier, ýani siz berden urjanta bardyňyz, göçüdara berde urjant diýilýär. Urjanda bardyňyz, şo taýdaky ofisier ýazyk görýän sen göre. Ha, bu adam diýen nalog tölemendir diýär. Bu adam bize peýdasy ýok. Muňa gerek gelýär. Gönmen atkaz berip goýýarlar size. Näme üçin sen adyňa? Çünki nalog töleneni berde körküm gaç köp adam gezip berler, täze geller. Köpsi bäriň Türkiýanyň sistemasy bilen garşdyrjak bolýarlar. Ýok, Türkiýanyň sistemasy bilen bäri deňde, ýeri bilen gök ýalaky. Türkiýede SGK, men size düşünjeňiz dillaýdyn. Türkiýede SGK bar. Dogrymy? SGK-da näme diýäň? Sen adyňa nalog tölenmese çalşma wizet alyp bolanyň. Edil bärim şoň ýalaky. Siz aňarda Türkiýede normal kimlik almak üçin turistiga tawşyrýaňyz 1 ýyllyk, 2 ýyllyk ay balay arkaýyn plana 750-800 TL berin, uzatyp berýärler. Ýok, berde 10 ýyllyk zat ýok. Düýünden o zatlar ýadyňyzdan çykaryň. Berde kemme zat ýani legal bir ýagdaýda SGK-ly egerde sen şonu edýän bolsaň, töleýän bolsaň, onda sen eliňe şu kartyny alyp bilýän, şu karty alyp bilýänden sonra sana Ýewropaň hemme gapysy açyk. Egerde şu eliňde ýokmy, sana hemme ýer ýapyk. Oň üçin etme zadyňyz näme? Bärik gelýäňiz nalogyňyz hökmani suratda tölensin. Nalogyňyz tölenenden soňra siziň özüňiz şu karty alyp bilýäňiz. Ýöne siz bärik gelenden sonra ýok men Germaniýa gitjek, oňa gitjek, muňa gitjek ýalaky bir sürü nemelen täzelikler çykarýaňyz. O taýk men Germaniýa barada köp zat eşden, oň üçin men ýene aýratyn video çekçi. O taýdaky işläp gezip berenler alyp bilýärlermi? Karta papita näýlek ýagdaýda alyp bilýärler. Men oň üçin bir sanek video çekjek. Ýöne iň bilmeňiz gereken zatdan biri hem adyňyza nalog tölenmeden siz hiççilek ýagdaýda alyp bileňiz ýok. Inni men size şunu aýdyn. Dastavkada işläp beren tanışlaryňyz bardyr. Dastavkada işläp berler, ay hiç kim işlat diýen oňa. Awa, eliňizde 1 ýyllyk wizaňyz bar, 1 ýyl boýunça size polisde hiç adam diýen ok. Hiççilek ýagdaýda hiç zat diýen ok. Adyňyzam tutmaýar. Ýöne inni siziň berde wizaňyzyň dolyp gelýär möhleti. Men näçe tane adam tanýan berde gezip berenler. Dastavka etdiler, taks etdiler, insana nalog tölemediler. Ay ýokla, ders beýder, ýalňyş adamdan ýalňyş maglumatlar aldylar.
ne olsa şol adamla atkaz geldi. Polşa hökümeti näme diýdi? Dawai diýdi, sana diýdi 10 ýaşyň möhlet berýär diýdi. Ýurtdan çyk diýdiler. Inni astyna garaňda 10 ýaşyň içine siz ýurtdan çykmaly. Egerde siz ýurtdan çykmaýan bolsaňyz onda näme bolarsyňyz? Başga bir gün ya başga bir ýerde näme polisa tutularsyň polisam näme dersäňiz? Dawai dost ýöre. Tutulan ýerinde ilk başda turma basar. Yani turma diýsem 10 ýaş tutgaýalyk ýerlere basarlar. Ondan sonra da sen ýöre diýgeden goýurlar. Yani inni sizin şu etjek bolýan zadyňyz dogry myrda, ýalňyş myrda. Bäri Türkiýe däl. Dostlar, bärde nalog tölenäýmeli. Awrupada, Ýewropanyň liboy ýurduna ýaşajak bolsaňyz, men bilşime görä nalogy töläýmeli bilýärmen. Yani nalog tölemesizde işler bardyr ýurtlar ýöne Polşada hukmany suratda tölemeli nalogyňyzy. Başga ýoluňyz çykalgaňyz ýok. Taksida gezip berenler, näme edýärler? Dastavkada işläp berenler näme edýärler? Tipa başga bir firmada işleýän ýaly edip görünýärler. Ondan soňra şo taýyk bular nalog töleýärler. Nalog tölen, yani edýän dastavkada bir dastavka edip berler, ýöne başga ýerde de nalog töläp berler bular. Yani şo ýaly işleýär berde. Oň üçin senadır pikret. Bir aýda sen nalogyň $380 çykýar. Dogrymy? Ondan sonra senadır bunu adwokatyň üstü bilen düzeltmeli. Yani advokat ya da şunyalık işler edýän adamlar bar diýdim ben size. Yani şolar edýänler ba. Ondan sonra o taýda senin ol adamyň alýan puly minimalny bakadan aýsam 600, yani narmanca advokatlar, narmanca iş edýän adamlar 600, 700, 800, 900 müň dollara çenli gidýär. Gowy iş edýän adamlar. Ha ýok, menem edýän näýdi pani edýänler ba. Aýna şunça töleýär, munça töleýär ýalyk bir sür edýänler ba. Ýöne olardan intaga men dişlerinin yılgıranını görmedim. Ya da olmadı kim benim yanlışlığını adı näme? Ay yok diye. Nemedi vermeli. Plan yerde gepleştim. Firma bilen gepleştim diye. Nemesen bolýar. Nalog tölemesizden alıp bereýin diye. Kim nalog bilen tölemesizden alan olsa gelsin. Yani iş vizası bilen gelip nalog tölemedik ýagdaýda alan olsalar gelsin. Maňa da barkasynlar. Menem şon ýaly edip alýan. Näçedan dostum ma karta papyt alıp bilmem kösent berenler. O kösent berenlerim näille ki bärik bize firma tap berer, şo firma gidip işlemen taks edip berenler ya onunla sömpüllep berenler ya da olmasa dastavka edip berenler, şolar kösent berler. Ha, soňundan kösenýärler, şumat kösenoklar, soňundan kösenýärler. Yani köp adam şunu bilen oklar şunu. Sen adyňy nalog tölemeliň bilen oklar. Şoň üçin ýalňyş bir ýerlerde gezip berler. Men muny hemmesi ýaýdamok. Ha, taksda da hatta gezip mani. Dogry iş edip berenler ama nalogyny töläp dogry bir adam tapyp zat edip bana real edip berenler ama men bu diýýän zatym kim üçin, himmeler üçin gerekli zat däl. Yani bilmeýänler üçin çekýän men şu videony. Bilýänler zaten tagam bilýärler. Men bilmeýänler üçin ýani şonuň üçin adyňyza nalog tölensin, nalog tölenmese bolanok. Yani ýekije nisiweli Polşa wagtyna men geldim, soň ýene bir tane bir kişi dostum var. Olar okuw wizasy bilen geldiler. Şolar okuw wizasy bilen gelip ine şolonky iş wizasyna geçdiler. Ýene düşünür aýtdan, menki nisiweli boldy, menki şansly boldy. Yani bir tarapdan koronaň başlamasy, berde hiç yerler işlenokdy. Şoň üçin maňa berdiler bunu. Bolmasa yani menem nalog tölemeli. Ha, men bunu elime aldym. Inni näçe wagtlyk aldym? 1 ýyllyk aldym. Ýakynda dolýamyň wagty. Inni ýakynda dolýa, men näme etmelini? Ýene-de menen şunu şu neçeni her aýlyk men, yani 1650 zlot, yani 2022-nji ýyla men nalog tölek gezdim. Ne olsa häzir ýene-de men buny täzelemeli. Şumat men ilk başda 1 ýyllyk aldym. Inni nesip bolsa men 3 ýyllyk almaly. Soňra men 3 ýyllap men arkaýyn gezýän. Nirde işletem, näme etsem bolýar, problemede hiççilik ýagdaýda. Size de maslahatym hökmany suratda adyňyza nalog töledin. Nalog tölenmeýän ýerde işlemäň. Ha, bunyň näçe wagtda çykýanyny aýtmadym men size. Polşa hökümeti 2022-nji ýylda bir tane täze karar aldy. Egerde diýdi, tawşyrýanlar bolsa diýdi. Biz diýdi, näme tawşyrýanlar diýdi. Näçe wagtyň içinde, yani 2 ay soň diýdi, haçan çykjanyň biz size jogabyny aýtjak diýdiler. Ýöne Polşada şumat, yani bilçiňi dälek Ukraina zatlarym gelen üçin birazrak wagt eýleýär. O wagtyň eýlemesi bilen hem sizin bunu eliňize almaňyz bir arkaýdan bir 4-5 ay
dowam ederim kädijek bilen. Gowja advokat görseňiz, çalt ýagdaýda alyp bilersiňiz. Ýöne minimal nädir? Siz bärik gelmeli, adyňyza 3 aýlap nalog tölenmeli. İlk başta ondan sonra adyňa 3 aý nalog tölenenden sonra sen tawşyrýan minimal 3 aý nalog görkezmelisiz. Ondan sonra aňreksiz tawşyrangyzdan sonra munyň äder sonuçlanma täze gelenler üçin diýen men muny gün resk aljak gitjek diýenler üçin 5-6 aý içen çekip biler muny. Eliňizde almaňyzyň wagty, möhleti. Ýagny meniň size berip biljek maslahatym şu zatlardan ibaret. Menem öz hermonlar bilen nokar diýişýarlar. Menem öz bilýän zatlarym size görüň berýän. Belki de başka da Polşa barada video çekkenler bar bolsa, olar hem diňläp görüň. Siziň üçin haýsy tarap dogry gelýän bolsa, ýakyn bolýan bolsa, şol adammy diňläp şoňa ora hereket ediň. Ýagny men hem bu işin professional birisi dälmenim. Ýöne öz ýaşan tejribelerim, öz görýän zatlarym, daşdawrumdaky adamlaryň näme diýenlerini görüp, şolara göre menim video çekýän. Onu näme? Kanalymyza agza bolmany, like basmany, kommentariýa ýazmany we ýene de başga haýsy temalar barda video çekmeli bolsam, şo zatlar barda kommentariýada ýazyň. Hemmeňize köp sag bolsun aýtgan. Nizip bolsa Polşada çaýda görüşýänçek. Köp sag bolun dostlar.